Gurbanow. Men saňa garaşýan, garaşyp ýörün. Ertirem garaşjak şu günküm ýaly. Käte garaşýarka bihuş zatlary dünýäm eý saňa-da garaşmak. Garaşmakdan başga alajyň näme? Garaşyber. Aýby ýog-a garaşmaň. Men şu günler ürç edinip öwrenýän täze-täze usullaryna garaşmak. Oturyp garaşmak düşse ýürege, ýatyp garaşmaly umytdan düşmän. Ozal-oň güýç maksadyna ýetýändir garaşmaň üstünde ymykly işläp. Garaşaýyn saňa ýene az salym. Bolmasa ýene-de garaşaýyn. Garaşmakdan ýaňa nädäýersiňiz haýran goýaýsyn bütin ýer şaryny. Men saňa garaşjak garaşyp bolup. Ýene-de garaşjak bu meniň kärim. Bir gün-ä gelersiň, gelersiň çünki men saňa garaşýan. Garaşyp ýörün.